Portal web-saytymyzyň mehriban tomaşaçylary, ýurdumyzda aýny önümlere bolan islegleri kanatlandyrmak maksady bilen Anyk Teklip Hojalyk Jemgyýeti döredildi. Anyk Teklip Hojalyk Jemgyýeti aýny we aýny önümleriniň bir näçe görnüşlerini öňürüp halkymyza hödürleýärler. Ýokary tehnologiýaly enjamlar bilen üpçün edilen aýny we aýny önümlerini öňürýän Anyk Teklip Hojalyk Jemgyýeti ekologik howpsuzlygynyň ähli talaplaryny özüne jemleýär. Eýsem aýny önümleri taýýar görnüşe gelýänçä nähili proseslerden geçýärkä, Anyk Teklip Hojalyk Jemgyýeti nähili aýny önümlerini öňürýärkä, bu soraglara jogap tapmak üçin önüme çenli gepleşigimizde tamaşa etmeňiz ýeterlidir. Anyk Teklip Hojalyk Jemgyýeti aşhana mebelleri üçin bir näçe owadan görnüşli aýnalary, ýüz görülýän aýnalary, otagy bezemek üçin mozaika aýnalary, hammamlar üçin türli görnüşde bolan aýnalary, hatda restoranlar üçin, otaglar üçin hemde PVH görnüşini, alümin görnüşini aýnalary we gapylary döredip halkymyza hödürleýärler. Döwrewap energiýa taşyýyplyjy tehnologiýalar bilen öňürýän önümleriniň hili we görnüşleri boýunça Hojalyk Jemgyýeti ýokary bäsleşlige ukyply bolup, ol bazaryň bu ugurda geljegi uly bolan ugurlaryny nazarlaýar. Anyk Teklip Hojalyk Jemgyýetinde ion plazma we magnetron renk sepmek usuly hem ulanylýar. Bolsa önümün yüzüne alümin, kümüş, titan, nikel, krom ýaly türli materiallaryň erigenini, şeýle hem olaryň garnysyny sepmäge we gök, ýaşyl, kümüşsow, altynsow hemde beýleki renkli önüm çykarmaga mümkinçilik berýär. Innowasion tehnologiýalar arkaly öňürýän renkli aýnalar, vitrajlar döredilenni, binalaryň daşyna aýna goýulanny, olaryň iç bezegini, gülçyralar we bezegli aýna önümçiligini, şeýle hem beýleki önümleri taýýarlamakda giňden ulanylýar. Anyk Teklip Hojalyk Jemgyýeti aýnalary iflenlik şekilleri bilen şekillendirip hem hödürleýärler. Ýagny canly tebigatyň şekilini edaralar üçin gölleriň şekilleri bilenmi ýa-da bolmasa gözellik salonlary üçin kosmetikalaryň şekillerini we ýa-da aşhanalarymyz üçin türli miweleriň şekilleri bilen şekillendirip halkymyza hödürleýärler. Hemde bularyň ählisi el ýeterli bahadan. Ýanky aýdyşymyz ýaly Anyk Teklip Hojalyk Jemgyýeti bir näçe suratlar bilen şekillendirip hem aýnany döredip halkymyza hödürleýär diýdik. Ine görüşiňiz ýaly bu şekilimiz, bu aýnamyz bolsa canly tebigatyň şekili bilen şekillendirip döredipdirler diýsem owadan.
Hormatly tamaşaçylar, Anyk Teklip Hojalyk Jemgyýetine size ýetirmek isleýän maglumatlarymyz video şekillemede şolardan ibaret. Gepleşimizin ahyryna bolsa Anyk Teklip Hojalyk Jemgyýetine işlerini uly üstünlikler arzu edip, önüme çenli gepleşimizin bu edekitany geçip gotarýar. Biz siz bilen köp wagtlyk hoşlaşamdyk. Sebäbi Türkmen Portal hemişe online. Hoş sağ olun.